Assalamu alaykum mehriban dostlar, dogollar. Biz ilki bilen sizin her biriňizde berk jan saglyk ardy gödýäs. Öý ojaklaryňyzda şanly dawaralar, toýly günler köp bolmany tüýsürýämizden dilek edýäs. Ejen gedip ýörka ýeriň ýüzünde ýaza barabardyr gyşyň howasy. Dogadan en tapdym diýen bar bolsa, megerem şol dogada enäň dogasy. Atenanyň ak patasy bilen ýaşamak bu dünýädäki iň uly bagtlaryň ýene-de biri. Dekabr aýynyň 8-nji güni, ýagny şu gün daşary ýurtda zähmet çekýän Kakajanyň adyndan mehriban käbesi, edip ejesi Şemşat genejany ýaş toýu bilen doglan güni bilen gutlap barýas. Onda ýigitler, ýani surpriz hyzmaty ýola düşdi. Ejemden ýaşyň diýmokyn, uzak ýaşa, elimden oglyň arasynda, az soğukluň arasynda gülüp ýaşa. Oğlumun mutlu olsun. Ene mehriban dostlar, berilen salga geldik. Kakajan görýäňärmi döwletli ojaňa geldik. Jeyhunjan agamam bar. Sowgatlar adyr gowşurar. Şol bagty pursatlarym Jeyhun Production YouTube kanalyna size hödürläris. Kakajan surpriz hyzmaty na ýagşy niyet, ýagşy umytlar bilen bugün şanly günne bir ýatdan çykmazak günne, toýly günne siziň döwletli ojaňyza geldi. Diňe şeýdip, toý dip gapyňyza ätlemek hemişe de meýesser etsin. Gelje, assalamu alaykum. Şemşat ýaza ýaşy uzak bolsun. Na Kakajan ogluňyzyň adyna gutlak geldik. Na owadan gülçemen, Jiboy gülçemen. Hemem süýjülük tort. Hoş rahat. Ýaşy uzak bolsun. Hemme assalamu alaykum. Ene Kakajanyň adyna gutlak geldik. Daşary ýurtdaky ogluňyz Şemşat geneze ýaşy uzak bolsun. Şu diňe görjeňiz gowluk bolsun. Elmedama şu agtyjaklaryňyň arasynda, maşgalaryňyň arasynda, çağalaryňyň arasynda hemişe başyň dik bolsun. Şu siziň öýüňize gelende diňe toý diýip geler. Ne bir ogluňyza bir ardy ýollasaňyz, aman ta işlek kessin. Can sağ olsun. Görje gow bolsun. Ne can sağlyk görje gow bolsun. Şonu dileýäs Allahdan. Kaka oğlum, daim sağ ol. Şular ýalak näme edeniňe, filanyňa. Allah can size taşlar ýalak. Toy näme nesip etsin. Ama sağ gez. Ýurt parahatçylyk bolsun daim. Geden ýeriňe sağ geze gör oğlumçyň. Taýda ýaşyň diýmokyn, görjeň gowy bolsun. Ede ýaşyň diýmokyn. Kaka sağ ol. Mama ýaşyň diýmokyn. Görjeň gowy bolsun. Mama ýaşyň diýmokyn, görjeň gowy bolsun. Kaka sağ ol. Ene ýaşyň diýmokyn. Ene ýaşyň diýmokyn. Gelece ýaşyň diýmokyn, görjeň gowy bolsun. Kaka ýurtçy köp sağ ol. Elmedama şeýdi oturayly. Ejejan ýaşyň diýmokyn, görjeň gowy bolsun. Elmedama tyklaň arasynda gülüp oýnap şuňaly oturayly. Agamjan senem sağ ol, taňry ýalkasyn. İşleňi mişerawat bolsun. Daýbajan ýaşyň diýmokyn. Ece ýaşyň diýmokyn, gör oğluň ýaşyny bersin. Allahdan uzak ýaşa. Ece ýaşyň diýmokyn, uzak ýaşa. Çağaçyklaryň arasynda gülüp oýnak. Innovator. Sağ ol hyzmatyňa. Atam arkamyň dagydyr. Ejen jennetiň bagydyr. Temşin jenja. Mehribanlym, ejem kakam, doýma ýokdur mehriňizden. Edeballar kemal tapdy, siziň soňsuz mehriňizden. Aşek ýaryň side kaka, çağalygmy düşýär ýada. Öwretdim bolmany sada, doglan kebem ýok ýaşa. Ejem cinnetin barıdır, yılgırsanız dünyam yaltı, yalkasanız yad yadıdır. Hakam arkamın dağıdır, ejem cinnetin barıdır, yılgırsanız dünyam yaltı, yalkasanız yad yadıdır.
Kırşını bedek dursun Mıdan bizim dünyamidi Mehrinizden mehir alıp Yüreğimden köyyemdi Soğut verdiniz ömrümü Soğut verdiniz bağıtımı Üydürmem nesip eylesin Benim atanam mehrini Geçim cennetin bağıdır Yılgırsanız dünyam yatı Yalkasanız yad yalıdır Hakam arkamın bağıdır Geçim cennetin bağıdır Yılgırsanız dünyam yatı Yalkasanız yad yalıdır Geçim cennetin bağıdır Yılgırsanız dünyam yattı Yalkasanız yad yalıdır